Salam ekranda olanlar, izleyiciler, qadardan tomoşaçylar. Dünya Türkmenlerinin Demokratiya platformasının şeýlede hak bileleşiginin bileleşip Türkmen Halk Frontunu döretmeginde esasy rolu oynan Germaniýada resmi ýagdaýda 2014-nji ýylda döredilen Hereket Türkmen Demokratik Birleşiginiň baş tutany Türkmenistanyň dürli zyndanlaryna bolup gaýdan täze döredilen oppozisiýa birleşiginiň baş tutany owalky syýasy tutsaw oppozisioner Ak Muhammed Bayhanow bilen häzirki Türkmenistandaky syýasy ýagdaýlar baradaky garaýşyny dikkatyňize ýetirmäge geldik. Ak Muhammed Bayhanow ine şu wagt Türkmenistanda garaşylmadyk ýagdaýda bir kanunyň düzgünlerine gabat gelmeýän ýagdaýda bir prezidentlik saýlawy geçiriljek bolýar. Daşary ýurtdaky käbir owalky Türkmenistanyň watandaşlary ýa-da häzirki watandaşlarym öz kandidatlygyny goýup, olaram goşuljak bolýar. Inni şu prosese siz nähil baha berýäňiz? Neme ýadyňda düşýän bolsa, Türkmenistanda bir film alynda aýytladım barada. Şu aýytladım filmi gutorup barýaka şu artyň harmanyny talaýşlary ýaly bolýar da. Inni bire ol Türkmenistan talap doyman innem öz saglygyny hawa gödüňini tutup şu taýny birden men elimden almasınlar diýip şu öňünden gaçyp oğluna tapşyrjak bolýar Türkmenistanyň prezidentlik kursesini. Bu daşynnakylarym gıýgyrşyp menem nemämi goýýan, kandidaturamy goýýan, menem goýýan, plan şol şu artyň harmany gutorup talaýşlaryny men diýär-de ýagdaý. Berde hiç şeýle bir iki tarapyň edýän işine many ýok. Täbi ol oturan prezident asly prezident däl ol. Ha, ol legitimli prezident däl. Täbi 16-njy ýylda konstitusiýasyny ne ne Ýewrosoýuz, ne Amerika, ne Ýewropa respublikalary döwletler kabul etmedi. Senin bunyň legitimli däldi. Ol häzirim ýerine oturşy prezident bolup oturan ol adam. Ol ýöne otur owurlyk edip otur. O inni şu owurlyk edýänem näme oň bilen paýlaşyp, o paýlaşan firmalarym öz başda bir adamlary şular gidäýse şular getirilip öz başda bir özlerini yol goýýarlar da. Inni şu ýoluň garajagyna şu wagt garaşyp oturanlar, ana şolaryň şu wagt şu özleriniň kandidaturasyny goýjak bolýarlar prezidentlige. Bu ýene-de şu Türkmenistanyň talanşyny dowam etmek isleýärler. Gödüňini alyp görüň, bir tarafa kanunsuz otýar, beýlik tarapam kanunsuz bolsa menem prezident boljak diýär. Kanunsuz dällimegem sebäbi bir benim bunu kanunsuz däl diýmenem islenmek. Sebäp näme diýende, ol aňyrky tarap prezident bolup oturan adam men niýe göni bir aý wagt berdi prezident saýlawyna. Yerim taşyrýan niýe-de. Ol hiç ýerde praktikada ýok. Prezident birinciden nemesinden ornundan gidip bilýär haçan saglygy iň soňky derejeye ýetýär. Inni bundan aňryk şu toçkadan aňryk prezident bolup bilen ok. Ýöne şonu aýdan ýagdaýynda da şondan soň 2 aý bolmaly. Dünýä standardyna. Türkmeniň näme standardy 1 aý. Onu ýerden alýar ol nemäni. 1 aý berdi şu saýlawy. İkinciden hem saylanacak adam bir sonku 15 ýylyny Türkmenistanda ýaşamaly. Misal üçin 60 ýaşan bolsam da, şoň 45 ýylyny Türkmenistanda ýaşan bolsam, şoň 20 ýyldan işlän bolsam Türkmenistanda. Özüm hem kandidat ekonomik ilmleriň kandidaty bolsam. Men daşynda gezip görmen özüm gaçyk gaýdam Türkmenistandan. Men Türkmenistanyň içinden hemme türmeleri geçirip, görkezip, KGB'de tutup onundan basyp hiç ýyly günäsiz basyp, ýene de owadan nepeden hem çıkaranlaryň sebäbi olar çıkaranok bir de owadan nepeden. Owadan nepeden çıkarmaň sebäbi Türkmen hereketiň güýji.
Biz entek şol koloniya umumi rejim diye, opşi rejim koloniyasında seydi de o Türkat men toğrumu adamlar yığınanıp, Türkmen oğlanlar yığınanıp, olan her hilti var, tutsoğanma, eskerenma, her hilti var, men ayda oturmayın, yığınanıp, bizim hareketimize koşulurlar. Menin ona yazıyan hatlarımı, OBS'ye ona yazıyan diplomatlara yazılan hatlarımı alıp getirdiler jurnalistlere ve Radyo Svoboda Praga'da da ayttılar, bizim adımda aydiyalılar. Bayhanov plan yerde otur deyip. Şu hatların gücüyle, şu yazılan hatların, şu edilen ihlasların gücüyle 9 Ağustos 2007 yılda 11 adamın biri olup meni alatlığa çıktım. Oğdan nefen zınnandan. Onu men gene 6 ay oturmalım. Şonu yetirmeyen dünyadaki azatlık ve adam hukuklarını koruyan guramalar alıp çıktı bizi. Hakiki siyasi tustoğu azat ettiler. Yine men şunu aytsak bolyan, o şu siyasi tustoğçuluğu men şeydik geçirdim. Ve şu yerlerde bizim Kur'an kuramamız, şu vatki bizim Türkmen hareketimizin birleşmesi, şu ustaydaki kuramı gelip, Avrupa gelip, berde yanadanın güçlenip, şu fırsatda, haçan Türkmenistan'a kanun bozulup, adamlar türmeye basılıp, ekonomika yıkılıp, innen prezidentlik seçimini bir göne bir harmana vurdular da talanmana. Şu vat biz birleştik. Bir näçe guruma bolup. Ve men inniki aytsakladım. Bu seçim geçiriversin. Bulam legitim bolmaz. Bunu men öňünden aýdan hiç kim kabul etmeýär şu seçimin nemesini, netijesini. Ve hakiki prezidentlik saýlawyna biz gatnaşarys. Men şoň ödüme şoňa ödüm gatnaşarym. We men şoňa gatnaşmak üçin men şu ýazan eserlerim, kitaplarym, bu hemme adamlarla birleşmemiz, akıllı, paykaslı işini orayan yaş yigitler, edermen yigitler Türkmen hareketin işine giriyor. Men olar hiç kaçan adına maydamak, yüzüne morkadamak, sebep näme diýende men olaryň üstünden basış edilmegini, zınnana basılmagyny islämok. Şoň üçin biz seriýas taşyndan biz Türkmenistan'daki bolup geçen hatlara baka berýäs. O arada bir näçe sahifalarymyzda, Facebook'ta, YouTube'da informasiýalar berdik we ýazyp degişli ýerlerine getirdik meselen. Hakikatyny getirdik. Biz onu ýöne üstünden gürlämiz ok. Biz ay plan etdik, ýa-na plan etjek diýip berde biz onu ödümüzi reklama da edemiz ok. Aytşaklardım gaýtalýan şol zınnanyň içinden başlan Türkmen hareketi hakikat bilen gelip yetdi şu ýere. Inni şu hakikatyň üstünde de biz Türkmenistanyň prezidentligine dalaşkärligimizi şu derýäň, Havel derýasynyň boýunda men yglan edýän şonu adamlar. Ýöne biz oňa gatnaşar. Hakiki gatnaşar, haçanny yetjek derejesine yetip şu harmany paýlanşan adamlar bir ýana sogulur. İşin aladasyny, ýurdun aladasyny etmeýän adamlar şu ýöne gep burun edip adamlar bir ýana sogulup, hakiki adamlar ortaga gelip, ana şolar bilen biz şu seçime gatnaşar we ýaş ýigitler, Türkmenistanyň geljegi, studentler bilen şu wagtky Türkmenistanyň akyllar adamlary bilen täze Türkmen Halk Respublikasyny gurarsyna edip bolsa.